Edeýleşler, assalamu alaykum. Ýene bir köpüňiz ýazysyňyz, awa başda salam bermeýäs diýip başlaýarsyňyz. Awa bunuň dowamyny 10 video goýan, şu 10 videoň 4-5 tanany salam berýän. Awa başlaýarsyň. Ýene bir aýtyp geçjek zatlarymyň biri kir maşynyň LG firma meselem. BK tapaw ýok senin firmadaky kir maşynlary barada maslahat ber. Keçen kişiräçik buň dolja dinleseňiz, like repost basyp videony gollasaňyz, awa ildi işlemez görse, halkymyz görse, olaram biler ýaly, olaram şu dady elinden gelip duranlar etip biler ýaly. Mehriban dostlar, dogulur ne şu dadyň içinde 2,5-3 kilo paşdy. 400-500 gramdan başlaýar, hapa 2 kilo 2,5 kilo çeli şu dadyň içinde hapa ýygnany bilýär. Ýene bir aýtып geçek atlamyň biri. Şu videodan öňnäki 2 videony görseňiz, mehriban deşer, dogry görüň ýana, kiň görmä. Soňuna çeli görseňiz, inşallah siz hem köplerde göz ýetirersiňiz. Ýa-ni işden ýa-da gelýär diýdik, awa kir maşyny eşikleri açýas, kir maşynam içi arasa jaýaly, awa ýupdur, ýöne arasa däl. Sebäbini aýtyp geçeýin, getirip bar videony. Ene içine görýäňiz. Aýna ýalyk ýaldyrapdy. Ýani daşyny görýäňizmi? Ene. Zaya bolup Mercedes, zaya bolup ýanky bärdäki paçiniň ýagy içine urup, eşikler zaýlap, barabanam postoton. Görün adamı etmeň TikTok'ta. Kiseteler baraban eretip taşlaýar. Ağaçyk soň ýup bolmaýar. Ýene bir aýtyp geçmek isleýän. Ene seredin, şu dadyň içinde keçe bolýar. Ene şu dadyň içinde keçe bolýar. Şok dorsa ýa sandramak bilen başlaýar. Ýa sisetip başlada paçimlik salikdan bolýar. Paçimlik salik wagtynda tekini aýyrmasaňyz dostlar bolar. Şul arkadaky çastyňyz döwýär. Soň hiç geliştat etip bilemok, awa yeniden nähillik zatlar aýtyp beren. İstenlik görünüşine kir maşyn, konditsioner, haladilnik tapaw diýip hemme zat bizde ähli zat bir ýerde jemlenip işlenýändir. Döwlet tehnika TikTok sahypasyna nomerler bardyr. Gollamak ýatdan çykarmaň, esasen hem aýal gyz dogullarymyz, gyzjygylarymyz, gellerimiz, awa enelerimiz janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Kyn görmeseňiz videony like basyp repost edip gollap bermeňiz sizden haýyş edýän. Kuz kraskalamak bermek hyzmady. İstenlik görünüşine. Şu kuz gelen wagt görür ýalyk däl. Eni ýakyna getirip etdik. Görýäňmi? 2 gram çyryk ýokdur. Ildeşler. Her bir görünýändiňize inanmaň. Esasen şu kisete üýüp zaýy bolup gelýän barabarlarken kisetem güýmeller. Oň ýuwlýan bir şertleri bar, öwredilýän bir düzgünleri bar, ýuwlýan bir terişleri bar. Ol getirip şunun üstüne ýankylatlar güýseň bu dadyň açyp bilen o. Şu hymçiskeden soň aýda 2 gedek teretseňiz, onu açýar. Janyňyz sag bolsun. Udaç.